Salowmaleýkim gadyrly watandaşlar! Salowmaleýkim gadyrly aktiwistler! Men Myrat Gurban, DWT lideriň biri. Şu gün dördünji gün Stambulda men duşuşyklarymy geçirýän. Şol Olga Çaryýewna Amerikadan bir wideo goýdy, şoňa jogap berjek. Soňky gezek jogap berjek, soň wideolara jogap berip bilmen, sebäbi işim gaty köp. Dursoltanyň işi boýunça adwokat kontorasy bilen, adwokatlar bilen men gelemden dört gün ozal hemme analizlerini etdik, edilen işler boýunça otçýotlaryny berdiler, edýän işleri boýunça. Tüweleme gaty gowy işleýärler. Ol adwokat eýýäm 170 adam çykardy agyr deportlardan adamlar. Ýene bir gezek düşündirýän, Dursoltanyň işi politiçeskiý iş, syýasy. Ol sen Prostitusiýa et, ýaňky narkotik ogurla, olar iki aý, dokuz aý ýatyp ýatyp, olary ýöne goýberip goýberýärler. Ýöne Dursoltanyň işi, ol hökümede garşy miting edilen, konsulam muny organizator mitinga diýip obwinýat edensoň. Siz adwokat iberipsiňiz, siziň iberen adwokadyňyz grubo gürleşip Dursoltan bilen onuň gorkuzypdyr. Şo ýerde baran gören dokumentleriň ol diňe bir möçberi. Ondan başga adwokadyň elinde dokumentler, ondan başga Ýewropaň adwokatynyň elinde dokumentler, ondan başga migrasionnyý službada Ankarada dokumentler bar. Bu dokumentleri görüp eýýäm karar çykaryp bir bir topar bolmadyk zatlar gürrüň edýäňiz, ol piçalno üçin. Ikinji sorag. Dursoltan boýunça adwokat ýanyna baryp günde barmaly däl. Dursoltanyň işleri Ankarada we Stambulda migrasion službada we kazyýetde çözülýär. Dursoltanyň bolan bolýan ýeri 65 kilometr şu ýerden, şol ýerde diňe zaderžaniýe bolýar, o ýerde zat çözülmeýär. Oň ýanyna adwokat eýýäm üç gezek boldy. Şu ýerde generalnyý daýanç saldy birinji gezek bolanda. Ikinji gezek bolanda başga geçjek adamlara geçirtdi. Üçünji gezek meň bilen boldy. Men şo ýerden reportaž etdim. Radio Azatlyga edil şo ýerde gapysynda. Ony eşden bolsaňyz şo ýerde hemme soraga jogap galdyrdyk. Regulýarno çykyş edip gelip ýör. Biziň telegram çatda her gün çykyşlarymyz bar. Men alyp barýan şony işi. Dogry düşüniň biz hökümet bilen kazyýetde dawa açdyk. Bir dawamyz geçdi ikinji dawamyz. Hemme işler ýapyldy diňe bir dawa galdy. Şuny deport etmeli däldir boşatmaly. Başga dawa ýok. Polis malis ýapyldy ol işler habaryňyz ýok. Başga-da kömek etjek bolsaňyz olar ýaly inisiatiwaňyz bar bolsa eliňize plakat alyň, bloger boluň, oppozisioner boluň, aktiwist boluň, turesk posolstwanyň öňüne çykyňda azatlyk Dursoltana azatlyk diýip haýyş ediň. Şu gün Dursoltanyň dokumentleri prosedura boýunça Ankarada. Sebäbi görülmedik intek taryhynda Türkiýäň iş gidip dur. Bir gezegem türkmen raýatlaryň yzyna adwokat gelip görenok, şo ýere baryp görenok, şo ýere mitinge çykaryp çykyp görenok türkmen raýady. Mitingde dokument tutulyp görenok. Oň daşyndan bir topar Ýewropadaky mežnarodnyý organizasiýalar pressing edip hatlaryny ýazyp prawitelstwaň üstünden dawid edip görenok. Bular gorkdular Türkiýe. Onuň üçin şu mesele Stambulskiý migrasionnyý služba Ankara iberdi gorkup rişeniýa prinimat etmek üçin. Şunuň protsedura meselesi boýunça doly çözülip, şoňa položitelnyý otwet geler. Deportasiýa bolmaýar, mümkin däl. Şul gyz çykar, oňa gumanitarnyý wiza alyp bereris alty aýlyk. Ondan daşary alty aýyň içinde beýleki dokumentleri oňaryp bererler. Häzir iki sorag seredilýär. Birinji sorag, şuny politiçeskiý ubežişe bermelimi, bermeli dälmi? Ikinji sorag, ýa-da ýöne şuny deportasiýa otložny diýip, şuny goýbermeli, özi çykyp gitmelimi diýip. Şu ikinji mesele bolsa, srazu gumanitarnyý wiza adwokatlar alyp berer. Olaň eýýäm pulam töleldi. Adwokatlar prosedurada gezip ýör. Işler gaty gowy alyp barýar. Siziň adwokadyňyz baryp, şu ýerdäki dokumentleri görüp, ony gorkuzyp, we siziň oglanyňyz baryp, onuň ady biziň barýan aktiwistimiziň ady bolança bolansoň, Dursultan siziň bilen duşdy. Şul işde konsul we konsula meňzeş biznesmenler gidip dur. Onuň üçin biz şoň sekretini saklaýas. Hemme informasiýa telegram çatda berlip dur. Şoň ýagdaýy boýunça. Size kyn däl şony girmek bilmek. Açyk telegram çatlarda. Başga-da kömek etjek bolsaňyz. Özüňiz ekranyň garşysynda odinoçny piket ediň. Olar ýaly gramotny bolsaňyz, şu ýerde tureski posolstwo bar, şoň öňünde piket ediň. Ondanam gramotny, gurply bolsaňyz, şu ýerde senatlar bar, şu ýerde Ýewroparlamentdaky deputatlar bar. Göni priýomny ýazyň, žurnalistlere ýazyň, interwýu beriň. Şony bütin dünýä çykaryň. Ondanam güýçräk bolsaňyz, biziň fondumyz bar, şoňa pul geçiriň. Indiki aktiwistlere kömek eder ýaly. Bu boş gürläp zat edip wagtyňyz bar-ow siziň. Biziň-ä wagtymyz ýok şoňa. Gije gündiz ýutubda çykyş edip boş gürläp wagtymyz ýok. Ýaňyja Marýapa bilen Dursunyň Dursoltanyň ejesi bilen mazarçyga baryp geldik. Iki gün gowy işledik adwokatlar bilen. Şu gün boş güni boldy. Mazarçyga baryp geldik. 56 oglan ýogalan ýere aktiwistler bilen. Ýüzden geçip gitdi ýogalan oglan. Özlerini asyp durlar, özlerini öldürip durlar türkmen oglanlar şu ýerde. Şo ýerde bir molla bar tüweleme garagalpakly. Kömek edýär, neme edýär, aýat okadyp durup gaýtdyk. Marýapa hiç kim dawid edenok, biziň bilen başdan aýagyna çenli özi hemme zada düşünip, siz jaň edeniňizde size jogap berýär, goşulmaň, gaýrat ediň. Ýöne düşünemok siziň edýän hereketleriňize. Biziň wagtymyz ýok ýutublarda ertirden agşama çenli çykyş etmäge. Ýaňyja habar geldi, Türkmenistanda bir aktiwistimizi KNB äkidipdir. Indi şoňa wkluçats etdik häzir. Sebäbi ol imodan hemme ýerden listowkalarymyzy hemme zady ýazyp özi boýun alyp ýaýradyp başlady. Oňa häzir prawozasşitnikleri podключat etdik. Gün içinde adamlary podключat etdik. Oň daşyndan indiki hepdede güýçli içine ugurlar başlaýar. Ine oňa wagtymyz gidýär. Şonuň üçin gaýrat ediň, kömek etjek bolsaňyz bizi gollaň. DWT-iň adyndan siziň çadyňyza baryp kommentariý ýazan ýok, men bilýän şol adamy, o DWT dahly ýok. Ýöne gorkup DWT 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 diýip DWT bul halk hereketi. Sizem bar şonuň içinde. Hemmesi bar. Halk herekedi Türkmenistanyň demokratik saýlawy. Partiýa däl. Oňa girmek üçin siz ýaňky arza-da ýazmaly däl. Men DWP diýsem siz DWP. Ýöne arassa päkli bolmaly. Şonuň üçin şu wideony şu notada gutarýan, bagyşlaň eger-de grubrak aýdan bolsam. Häzir biz Stambulda dördünji günüň woýažy, şu woýažlaryň aktiwistler bilen duşup, Kime kömek edilse kömek edýän, ýaňky gruppalar bilen duşup, adwokatlar bilen şu Dursoltanyň soraglaryny jemläp, bärdenem hemme dokumentleri Ýewropa ugradyp, şol adwokatlar bilen ýaňky kontaktlary berkleşdirip, nesip bolsa iki tarapdan ýa-da işlenip biler. Strasburg sud bilen bu sudy. Bularda taryhda bolmaýan zat boldy Dursoltan bilen. Şoň üçin birinji prosedura do konca gidiler, meni ikinji düşen adama aňsadrak bor bu zatlar. Onsoň dokumentsiz mitinge çagyrýaňyz. Siz oturan ýeriňizde çagyrýaňyz. Biz adwokat bilen eýýäm otrabotka etdik, şolar tutulan ýagdaýynda näme etmeli? Adwokatyň telefony ýedi gün, 24 sagat, eýýäm gruppalar berip hemme zatlary taýýar etdik. Ine olar ýaly çagyryň. Oturan ýeriňizde o ýerde Amerikada çagyrýaňyz. Habaryňyz ýok, ertir düşde ýene bular bize gelýär. Ýene biz şulara kömek etmeli. Şonuň üçin diýýän sözleriňiň möçberini kesgitläň, gaýrat ediň. Galmaly, siz gowy zat edýäňiz, bilýän. Ýöne beýlekilere kömek edip galyp hemmämiz duzak galmaly. Şonuň üçin DWP uly herekete girip otyr, girerem, ederem. Kömek edmeseňiz ediň, bolmasa biz özümiz gideris öňe. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Hemme kömek edýäniňize, bizi goldaýanyňyza Türkmen watanymyz nesip bolsa täze ýyla çenli demokratiýa ýoluna salyp başlar. Sag boluň.